Türkmen halkymyz gadymy döwürlerden bäri dünýä taryhyny, medeniýetini, ylmyň ösmegine saldamly goşan halk hökmünde giňden tanylýar. Munyň şeýledigini ýurdumyzyň çäginde ýerleşýän taryhy ýadygärlikler dolu tasdiklaýar. Astanababa taryhy binagarlyk ýadygärligi hem ýurdumyzyň meşhur taryhy binalarynyň biri bolup, ol Liwap vilayatynyň Kerki şäheriniň merkezinden 10 kilometr günbatarda Astanababa şäherçesiniň çäginde ýerleşýär. Astanababa binagarlyk toplamy arhitektura ýadygärligi bolup, onuň ilkinji binýady 10-njy asyrda desgalandyrylypdyr. Astanababa ýadygärliginde geçen asyrlarda dürli döwürde birnäçe dikeldiş we rejeleýiş işleri geçirilipdir. Emma şonda da onuň esasy durguny ütköşüklik girdiripdir. Dime onuň ýykylan ýumrulan ýerleri rejelenipdir. Egerde siz ýetdi edip görseňiz, bu ýadygärligiň 4 gümbözini 12-nji, 13-nji asyrlaryň arhitekturasynyň izlerini görersiňiz. Soňra bu gümbözlere barýan 9 sany kiçik gümböz bolan dälizde bolsa, 16-njy, 17-nji asyrlaryň arhitekturasynyň izlerini görmek bolýar. Diýmek, bu ýadygärligiň dälizler toplamy soňky döwürde gurulypdyr. Gelin inne bolsa bu taryhy ýadygärligimiziň döreýiş taryhyna nazar aýlalyň. Halk içinde aýdylýan dürli rowayatlary görä, Balhyň Çar vilayatynyň hökümdarynyň ýeketäk gyzy bolup, Ibn Alynur ogly şol ýeke gyzyny Dem, ýagny Kerki vilayatynyň häkimine durmuşa çykarýar. Emma köp wagt geçmänkä Ibn Alynur oglunyň şol ýeke gyzy bir wagt aradan çykýar. Bu habary eşdip biçak gussa watan Ibn Alynur ogly ýekiji gyzyny jaýlamak üçin öz ýakynlary bilen Kerkä gelýär. Gyzynyň hormatyna olanyň mazarynyň üstüne owadan gümböz galdyrmak üçin dürli ýerlerden ustalar çagyrýar. Ustalar işe girişip gümbözi galdyryp başlaýarlar bilen gümböz öz-özünden ýykylýar duruberýär. Bu ýagdaýa ören hapa bolan Ibn Alynur ogly bir gije düş görýär. Düşünde oňa bir ak sakally goja ýanyna gelip gurulýan gümböziň laýyny we suwuny taýýarlandy, oňa Mekke Medineden getirilen suwy we gumy goşmagy maslahat berýär. Ertesi düşündäki tapşyrygy berjä etmek üçin ol Mekke Medine kerweni ýollaýar. Haçanda kerwen dolanyp gelende onuň getiren suwuny gümböziň guruluşy üçin suw alynýan guýa goýýar. Topragyna da kerpiç örtmek üçin taýýarlanýan palçyga goşýar. Ine şeýdip taýýarlanan palçyk bilen gümböziň ähli ýerini galdyrýarlar bilen ol asla gyşarmandyram, ýykylmandyram. Şeýlelikde 12-nji asyrda bu ýadygärligiň ilkinji gümbözi bina bolupdyr. Haçanda Ibn Alynur oglunyň özü ýoğurundan soňra gyzynyň ýanynda jaýlapdyrlar. Bulardan başga da bu kömekde 4-nji halif Hedreti Alynyň neberelerden bolan Zeyd Alynyň we Zübeyd Alynyň da mazarlary bar. Şonuň üçin de bu ýadygärlik mukaddes, keramatly ýer hasaplanýar. Bu kömekde dürli ýerlerden ziýarata gelýärler. Astana diýen sözüniň özü de arab pars sözi bolmak bilen mukaddes bosagy, keramatly ýer diýen manylar berýär. Bu ýadygärlik döwletimiz tarapyndan ýürite hasaba alynıp, ol döwlet tarapyndan goralýar we wagtly-wagtynda rejeleýiş dikeldiş işleri geçirilýär. Yerli ustalaryň kömegi bilen bu ýerde ýadygärligiň kerpiçleri ýaly 4 tarapyda 24 sm, galanglygy 5 sm bolan kerpiçler goýulyp, soňra olar ýüride humdanlarda bişirildi we ulandy. Häzirki wagtda bu Astanaba ýadygärligini Kerki şäherinde döredilen Kerki Taryhy Meden Döwlet Gorahanasy öz hasabyna almak bilen howandarlyk edýär. Halkymyzyň 5000 ýyllyk gadymy taryhy, öz boluşly däpleri, watanymyzyň taryhy ýanynda ýeten derejesi ören baý muzey kymmatlyklaryna öz beýan tapýar. Taryhy ýadygärlikler we türkmen topragynda ýüze çykarylýan gadymy tapyndylar dünýäniň taryhy meden mirasynyň aýrylmaz bölegine öwürlýär. Munyň özü bolsa taryhy ýadygärlikler öwrenmek hemde wagt etmek işiniň has we östürilmegine, geljek nesillere ýetirilmegine ýol açýar.